Doğunluk yurdun estradaçıları öňü bilen gahrman arkadamyzy hormatly prezidentimizi we tutuş halkymyzy ýakynlaşyp gelýän täze ýyl bayramçylygy bilen gutladylar. Şeýlede olar türkmen topragyny birleşen mehman söýürlük konsertiniň ýokary guramaçylyk derejesine öpçüneklen üçin türkmen tarapynyň küýsürekden çykýan hoşallyk täzerini beýan etdiler. Näderki ýurdumyzda gahrman arkadamyzyň başyna başlan asly maksatlarynyň arkadalyk gahrman serdarimizin parasatly ýoldaşlygyna üstünlikli durmuşa geçirmek netijesinde milli aydymsaz sunguty sazlaşykly ösürilýär. Şunu medeniýet ulgamyndaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ösüşiň täze derejesine çykanyny bellemek ýakyndy. Soňky ýyllarda şänli senilen we bayramçylykyň hormatyny gurulýan dawarlarda daşary ýurdun dünýä belli estradaçylarynyň aydymçylygyň çykyşlaryna orun bermek asly täze. Munyň özi gahrman arkadamyň belleşi ýaly türkmen halkynyň zehininden dören milli saz diplomatiýasynyň halkara giňişligine menasip urun eýleýän bu beýandyr. Türkiýe Respublikasynyň gelen aydymçylar aty watanlary bolan Türkmenistanyň gurulýan bayramçylyk dawarlaryna gatnaşmak we täze natibetli çykyş etmän özleri üçin beýik hormat ony aýratýandylar. Olar özleriniň belent ruhy we senen aydym sazlarynyň üstü bilen dostugyny gatnaşyklarynyň wasbyny ýetirdiler. Meşhur estradaçylaryň çykyşlary şadlykly pursutlary besenip, olar tomoşaçylarda ýakyn çykmajak täsirler galyrdy. Olaryň joşgunly çykyşlaryny tomoşaçylaryň el çarpyşmalary meşhur aydymçylygyň sungutyna berýän bahanaldy diýär. Belenşäli sungutyň hiç şeýle serhedi ýok. Ola tutuş döwürleri, nesilleri we halklary baglaşdyrýar. Munyň özi ajaýyp sunutyň parahatçylygy, asudalygy, halklaryň arasynda mehirli gatnaşyklary berkarar etmekde möhüm orun eýleýänliginiň aýdym suwtnamasyr. Täze ýyl bayramçylygynyň bellenýän günlerini gurulýan medeni köpçülik bilen şäherler, ullar we çağalar üçin taýýarlanan sahly eserleri watandaşlarymyzyň bayramçylyk şadlygyny berende götürýär. Munyň özi halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşma uğruna döwlet derejesine alet edilýän nowatky suwtnamasyr. Şeýlelikde ýerleşmeden gahrman arkadamyzy we arkadalyk gahrman serdarymyzy bolan alkyşlarynyň çägi ýok. Bu bolsa hormatly prezidentimiň döwlet adam üçindir diýen asly şygary baş ýörüli edinýän durmuş siýasatynyň ulary başlyklary beslenýän has aýdymlyk bilen eşgär edýär. Kurtuluş Kuş, Türkiýe Respublikasynyň aýdymçy. Ata watanymyz Türkmenistanyna hemmelerin durmuşynda möhüm orun eýleýän täze ýyl bayramçylygy münasibetli konsertler tapgaryny geçirmeginiň nusgulykdygyny aýratyn bellemek isleýän. Türkmenistanyň täze ýyl bayram münasibetli geçirilýän dawarlara gatnaşmak hormaty bize demýetdir etdi. Bu mümkinçlik üçin döwletler arasyna medeni gatnaşyklaryň ösürilmegine ulus berýän Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidentine sag bolsun aýdýar. Iki doğunluk yurdun Türkiye bilen Türkmenistanyň arasyna gatnaşyklaryň binýadyny berkden tutan türkmen halkynyň milli liderine gahrman arkadagy hoşallygymyzy bildirýär. Konsert maksatnamamyz Türkmenistany tomoşaçylarymyzy täze ýyl bayramy bilen gutlamak, dost doğunluk gatnaşyklaryň ösürilmegine münasip goşunt goşmakdan ibarat boldy. Biziň bu maksatnamamyz ýerine düşendigini tomoşaçylaryň gyzgyn gollawy, gözel Aşgabatdaky mihman söýürlük aýdym görkezdi. Täze ýyla täze üstünlikler Türkmenistana ýaralmasyn, türkmen döwünlügi gülläp etsin. Sag bolun. Burak Bulut, Türkiýe Respublikasynyň aýdymçy. Ata watanymyza ilkinji edek gelmegim menne ýakynly täsirler galyrdy. Täze ýylyň öňü siratyna Aşgabatda çykyş etmek biziň üçin uly hormatdyr. Biziň konsertimiz Türkmenistana ähli uğurlar bilen bir hatarda halkara derejesindäki medeni şäherleriniň netijeli ösürilýäniň aýdym suwtnamasydyr. Täze ýyl münasibetli gurulan konsertimiz Aşgabatlylar we onuň mihmanlary üçin ajaýyp bayramçylyk sowgadydyr. Bize ma'lum bolýaly, her ýyl geçirilýän halkara derejelik şäheriniň netijeli häsiýeti iyi bolmagy dostlukly gatnaşyklaryň ulary başlyklary beslenýäniňi eşkär edýär. Türkmen topragyna mihman söýürlük we derejelik ukuyumyzy açyp görkezmek uğruna döredilen mümkinçlik üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine hemde türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagy köp sag bolsun aýdýar. Aşgabatyň ajaýyplygy bizde ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Konsert gatnaşyklaryň gyzgyn gollawy biziň üçin has ýakynmydyr. Sag bolun.